Essalawmaleýkim Armanda. Biz Balkanabatda. Bu bolsa meň kankam. Men Nesdada. Däde, hoja gelipdir. Hawa. Bir goňşyň ýanyna. Hawa. Hojaň okaýça. Ýörite şu wagt ýagşym bilen salamlaşaýyn diýýän men baraýyn. Hojam gelipdir-de. Elwan boýaglarynda. Salowmaleýkim hoja. Aleýkumessalam. Ýagşy, gowumy? Gowumy? Armanda. Halypasyňam, gowumy? Hawa, tanyşyp jansammy? Hawa, şükür. Geçýär şa. Hawa, hoş gördük. Ine adamlar, Hoja diýdi, şo her kim halypa hoja Hojaýew diýdendir o. Hawa. Göni bir stanokdan bärigem goýupdyr-a, ä? Bärigem goýdy, hawa. Nähili reňk gerek bolsa saýlap basybermeli boýalygyň. Islän reňkini saýlap berýäs diýýär, a? Özi saýlap berýär. Hawa, hawa, saýlap berýär. Öň biz saýlap alýardyk-da, indi saýlabam berýär. Hawa, pikiriňi okaýas indi. Hä, onda aşarsyndan Elwan GPT diýmeli bolýar-da? Hawa. Esasy soraga geçeýin. Aşgabatdaky bahasy bilen şu taýdan baha üýtgeýärmi? Des-deň. Baha des-deň. Des-deň. Indi men arada reklama etmem paýtagtymyzda. Hawa. Telewizor, holodilnik, plysos, kondisioner, ol bul zatlar çykýar diýdim içinden. Hawa, 50 sany telefon, şol sanda birnäçe kir maşyn, telewizor, plysos. Ine şu Balkanabadyň ýaşaýyş hökmütleri men etjek haýyşym bar. Bizem Hawa. şu söwda edýärler-a. Hemme bahalar eşidýär-a. Hawa. Şondan soňra meň adymy berseler. Hawa. 10% skidka edip bolýarmy? Edip bolýar. Jaň et başyňa soň men bolmasam. A few moments later. Agam ýagşyň adyndan geldik diýse şoňa öz bahaňyzdan soň siziň skidkaňyzdan soň 10% edip bolýarmy? Şu ýyl gutarýança edip bolýarmy? Sag ýatyn, ha, döwletiň alsyn. Sag bol agam. Telefon? Hawa. Oo! Ine, sag bol. Ine, onda telefon şerti näme diýmeli? Ýöne bir aňsatça däl meň pikirim bar, eger ylalaşsaň. Kim kommentariýada düýe, konfet, biram elwan, hemem ýaz, bahar ýaz bolýar-a. Şul dört sözi kommentariýa içine salyp elwan boýagyny taryp etse, şu iň gowy taryp edene bir telefon, hawa, meň adymdan elwan boýaglaryndan sowgat. Kommentariýada belläň, özleri saýlaýarlar, özlerem gowşuryp wideosyny goýýarlar. Taryp Balkanabat aeroportuna uçýan gönüm elwan boýalaryň öz nokadyna düşdüm. Ine adresimiz Balkanabatdaky baş metjit. Ha, ana-da 13 krugy. Ha. Ana. Ine-de täze domda. Ha. Salam Myrat Mollaýew, geleniňiz üçin gaty begendik, minnetdar, hormatlap geleniňiz üçin. Biz size soraglar beresimiz gelýär. Täze Mega Time programmamyz barada nähili pikirleriňiz bar? Ýaňy ýaňky başlygyňyz bolýarmy? Düşündirdi, eger Şony ýola goýsaňyz köp ýeňillikler barda adamlar üçin iň esasy zat köp ýeňillikler bar. Oý maşyn ýolda galsa zat etse ewakuator tapyp bolmasa realno şo taýdan alyp bolýar. Gowy pikirlenipdirler. Gaty gowy. Taňryýalkasyn pikiriňiz üçin. Şol programmaň üstünde işlän işdeşlerimiz kärdeşlerimiz üçin bir arzuwlaryňyzy beýan edip berseňiz. Janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Agyr ýükler abraý bolsun. Taňryýalkasyn sag boluň minnetdar. Her säher turýan isläp isläp Kalbyma bir arzuw besläp. Her säher turýan isläp isläp Kalbyma bir arzuw besläp Arzuwym sendiňmi. Ýa açyp düşdüňmi. Düşündiräý maňa bagty jan. Nesil kofe adam alýar, badam alýar. Indi bu täzelige seret. Seret bu täzelige. Nirde gördüňiz? Geldiň. Bärde men hiç kim ýanyna hiç kim baramok. Ofisiant meň ýanyma gelenok. Isleseňiz geltiribem bolýar. Ýöne muňa seret. Ine dur girdiň. Türkmen diline basdyň. Indi oturjakmy ýa alyp gitjekmi diýip oturjak. Ine. Indi bärde soraýar. Ine tiz tagamlar. Süýjüler, ertirlikler, täze we sagdyn içgiler, sowuk içgiler, kofe we gyzgyn içgiler. Ine suratlary. Ine gördüň, mix box bahasy hemme dur. Basdyň, bärdenem sargyt diýdiň. Ine. Ine bahasy çykdy. Çagalara sowgady. Gülem gowy, pulam gowy, eýlekem beýlekem. Ýöne bir şunam barlap görüň çagajyklaryňyza. Nesilden bir zakaz edipjik, üýşüp saçak başyna oturyp iýip görüň. Ana ondan soň öýdäkiňe bir zat diýip görüň. Ylgap gitmeler zat bilmedigiň bu. Uçup gider. Gidenini gelenini bilmersiň. Bismillah. Zat gowy bolanda reklama etmek sen haýyrly bir peýdaly maslahat berip oturan adam bolýaň. Bismillah. Adam men 3-4 ýurtda şu KFC zatlaryny iýdim. Ýöne biziň towuklarymyz, biziň etimiz aslynda-da gowy. Indi edil şolaňky ýaly taýlar muny iýeňde olaňkydan iki esse süýji bolup dur. Sebäbi biziň etimiziň özi süýji. Nesil kofe hemişe diýen nesillere galjak uly-uly işleri edip otyrlar. Ilkinji kofe zawod hemem ilkinji täzelikler bilen. Rabotaý. Iň kyn reklamalaryň biridir bir zady iýip hawa gürlemek. Şol gürläp bilmeýänler geliň Nesil kofeň zadyny iýiň. Saýrarsyňyz. Saýrarsyňyz. Eý bul oglan söze baýdygyny diýerler. Bir sözüni aýdyňda Gün öz gününi özi görsün diýdirýär. Bu zontigiň ady ömürlik geň zontik. Hiç ýerinden gün geçirenok. Beýläk eýläk niresinden geläýsin gün ýapyp durýar. Günden goraýşy, güni, yssyny saklaýşy edil meň syr saklaýşym ýaly. Gaty nadýožnyý. Gün arkadan geldimi, gün öňden geldimi, günden gaçybam bolýar, ine beýdibem bolýar. Şi şeýle 360 gradus aýlanýaram. Şu zontikde adaty aşagyna plastmas goýýarlar. Plastmas çüýreýär, ýa ýeňil a, mramor goýýarlar. Mramor döwülýär. Näme üçin ömürlik diýdim? Ömürlik diýmegiň sebäbi, ine şu demir 4 sanysy bar. Hersi 13,5 kilogram, bu diýmegim 54 kilogram. Ýel gelsin, tupan gelsin, Sen arkaýyn zonçyň aşagynda mylaýymja aýdym diňläp, lezzet alyp oturybermeli. Iň gyzykly ýeri, bahasy 11700 manat. Ondan daşary, ýene-de skidka-da bar. Akgaýa, bu siziň bähbidiňize. Gitdigiçe harytlar köpelýär, bahalar arzanlaýar. Siz bolsa pursatdan peýdalanyň. Rabotaý! Ýadyňa düşýärmi doganjygym? Bäş ýyl mundan owal men telefon alyp Ine, bäş sany ogul bar. Tüweleme ýetişdiler, dag ýaly bolup depäde gerek durlar. Ine, bularam meň agtyjaklarym. Bulara-da täze telefon gerek. Täze çykandan gerek. iPhone 16 Pro. Ine agam bula 5 sany ogullaryňa, bulam 2 sany agtyjaňa. Alla nesip etsin. Sag bol jigim. Şu oturan meniň ejem göýä ýazyň ter ýaýlagy gujak açsa edil häzir çaga bolup ylgaýmaly. Salowmaleýkim mähriban dostlar. Ine nesip bolsa ýakynda bir gowy klip işlejek bolýas. Eger kimde kim çagajyklaryny klibe düşüresi gelýän bolsa, höwesleri bar bolsa, meň bilen habarlaşyň. Bu klibimiziň beýlekilerden tapawutlygy çagalar oýnamaly. Tutuş klipde. Ýöne çagajyklaryň ýaşy 5 ýaşdan kiçi bolmaly. Gyz, oglan tapawudy ýok. Haýsy welaýatdan arkaýyn habarlaşybermeli. Nesip bolsa täzelikde bir gowy size bir täzelik hödürläsimiz gelýär. Meň bilen habarlaşyň öz çagajyklaryňyzy ýadygärlik klibe düşüresiňiz gelýän bolsa. Janyňyz sag bolsun.